Hormatly prezidentimiziň değişli fermanına laýyklykda Türkmenistanyň garaşsyzlygyny berkitmekde, milli däp desturlaryny ösdürmekde, mehriban halkamyň agdygylygyny hemde jewitligini potalandyrmakda, ýaş nesillerimize edep terbiýe öwrülmekde, uly işleri bitirýänlikleri hemde durmuşda asyrly görüller nuksasyny görkezýänlikleri nazara alynıp, şeýlede hemişelik beýtara Türkmenistanyň beýik garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk bayramy münasibetli ýurdumyzyň ýaşul nesillerine Türkmenistanyň hormatly il ýaşul diýen atla dakylly. Garaşsyzlyk biziň mukaddes gymmatlygymyz, biziň durmuşymyzyň manysy, baş maksady bolup durýar. Mälim bol şeýle Türkmenistany amala asyrýan daşary siýasat, beýtaraplygy, parahatçylygy, feýjiligi, hoşnetli goňşulygy we özara peýdaly hyzmatdaşlygy mahsus ýolagolary ygryarly bolunmagyny esaslanýar. Giňme şöyle tassamalary amala asyrmak, puhta ykdysady binýady we ören uly ösüş ugurlary bolan ýurda başardýanyny bellemek möhümdir. Türkmenistanyň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak, ýaşaýyş durmuş üçünçilik ulgamlaryny iýdigidäli kämilleşdirmek meseleleri hemişe aýratyn ünsmerkende saklanýar. Hormat prezidentimiň başyna başlan durmuş ykdysady maksatnamalaryny amala aşyrmagyň çäklerini, paýtatymyzda we ýurdumyzyň sebitlerini durly maksatly desgalaryň gurulmagy Türkmenistanyň halk gojalyk toplamynyň okgony ösüjiniň möhüm görkezjisi bolup durýar. 33 ýylyň dowamynda mehriban halkymyz öz başdak ýagty geljegini gurýar. Tutan ýerli zähmet çekip, watanymyzy gülläp ösýän mekany gurýar. Mehriban topragymyzda öňden gelýän däp desturlary we mirasy sarpa goýulýar. Türkmenistanyň garaşsyzlygyny, öz ýagtyýalygyny we hemişeri beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny berkitmäge, türkmen jemgyýetiniň hemde her bir maşgalanyň agdybyligini, betewligini we ahlak sütünlerini pogtalandyrmaga, türkmen halkynyň ruhy başlangyçlarynyň we däpleriniň iýdigidäligini üpjün etmäge goşan uly şahsy goşuntlary ötüp gelýän ýaş netli okatmakda, ýaşlary türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryna, taryhy mirasyna, gadymy däp desturlaryna we adatlaryna hormat goýmak duýgusyna watançylyk zähmet söýerlik edermenlik we mertlik käsitlerini terbiýelemekde bitiren halmatlar üçin aýratyn öňjöýli jemgyýetçilik işlerini nazara alyp, şeýlede hemişelik beýtarap Türkmenistanyň mukaddes garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk bayramy münasibetli ýurdumynyň bir näçe raýatlary Türkmenistanyň Zenan Kalby ordeni bilen syýlaglanýarlar. Watanymyzyň ykdysady kuwaty potalanýar, halkymyzyň awadançylyk derejesi ýokalanýar, durmuşyň we döredjiligiň dawarlanýan alamatlandyrýan häzirki döwürde jewitleşen halkymyz agdybiýlikli we döredjilikli zähmet çekýär we geljege önemli garaýar. Häzirki döwürde Türkmenistan dünýä jemgyýetçiligine münasip orna gelýär. Biziň öňümizde bagtly geljege uzayan ýollar açylýar. Syýlalara münasip bolan ýaşul neslin wekilleri munyň üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Pahim paýhaz ummany magtymyň pıragy ýylynyň şuň köni meniň durmuşymda iň bir bagtly günlerim ýeri boldy. Maňa hormat prezidentimiziň arkadaly gahrman serdarymyň adynyň Türkmenistanyň hormatly il ýaşul süýlen hormat at takyldy. Bu fursatda meniň başym göwü etdi. Begenjiň buýsanjyň çägi ýokdy. Şu ajaýyp taryh fursatda türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, mehriban türkmen halkymyzy. Mukaddes garaşsyzlygyň 30 ýyllyk toý bayramy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň jan sag, ömrü uzak, belent bolsun. Tutumly işler elmidama urwaşlyklary wetlensin. Gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, türkmen halkymyzy mukaddes garaşsyzlygyň 33 ýyllyk bayramy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Pederleriň penden münasip dowam etdirýän arkadaly gahrman serdarymyň fermany bilen şu gün maňa döwlet syýlagi, Türkmenistan hormatly il ýaşul diýen at takyldy. Arkadaly gahrman serdarymyň döwlet syýlagi üçin köp sawgalyny aýdýaryn. Halkymyzyň bagtyarlygy, nesillerimiň awadan geljegi üçin gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başar aman bolsun. Köp sawgalyny. Şun meniň üçin ýatdan çykmajak şatlyk günleriň biri boldy. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen maňa Türkmenistanyň Zenan Kalby ordenini almak müýesser etdi. Bu döwlet syýlagi üçin döwletli maşgalamyzyň adyndan şeýle hem öz adymdan gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza tükeniksiz alkyşlarmy aýdýaryn. Türkmen halkyny gün kimin soýan, ýaş kiçe, ýaşla hormat goýan hormatly prezidentimize
Kahraman arkadağımda sağ bolsunun çägi yok. Hormatly prezidentimizin, kahraman arkadağımızın canlar sağ, ömürler uzak, bilinç başlar aman bolsun. Eneler şat bolsa, eneyer abat. Ömür sürüyäs bagty, günlere şayat. Alkış aýdýas kalpdan gülçemen maglap. Alkışdy we edid arkadağımız, arkadağly kahraman serdarymyz. Şeýle saatlyky pursatda milli liderimiz Gahryman arkadağymyzy, hormatly prezidentimiz arkadağly Gahryman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy şanly garaşdyrlygymyzyň 33 ýyllyk bayram bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Pägim paýhas ummany mahtum bolup bir ýyly meniň durmuşymda ýatdan çykmajak ýyllaryň biri boldy. Maňa hem Zenan Kalby ordenini almak müýesser etdi. Bu döwlet ýyly üçin hormatly prezidentimiz arkadaly Gahryman serdarymyza, Gahryman arkadağymyza öz maşgalamyň adyndan hem de ene ýüregimden çykýan tükönüksiz alkışlanma edýäryn. Goý Gahryman arkadağymyzyň, arkadaly Gahryman serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman bolsun. El ýurt bähwetli, tutumly işleri el mydama rowaşlyklary betlensin.